Türkmenistanyny 16-njy ýylda tutsak edilen Lukman Hursanay Ismatullaýewany kezzapçylykda aýplaýarlar diýip Türkmen News habar berýär. Neşriň çeşmeleriniň maglumatyna görä, oňa garşy 2020-nji ýylda 4 ýyl azatlykdan mahrum edilen Nurgelli Halikowyň, 2016-njy ýylda 3 ýyl azatlykdan mahrum edilen Gaspar Matalaýewiň garşysyna ulanylan jenaýet maddesi esasyna toslama iş taýýarlanýar. Şeýle-de bu işin ilki bilmeýiniň etrap polisiýasyna tapşyrylandygy, emma esasy buyrugyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň baş edarasyndan berilýändigi aýdylýar. 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agzalarynyň gatnaşmagyna geçirilen onlaýn maslahatyny Türkmenistanly Lukmanyň meselesini gozgan derňewçi jurnalist Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde häzir bu işin ähli jikme-jikliklerini bilmeýändigini aýtdy. Onun hukuk goraýjy gurumlardaky çeşmesine salgylanyp aýtmagyna görä, Hursanay Rahmetowyna Ismatullaýewa 2015-nji ýyl töwereklerini bilmeýände ýaşaýan, aýagy dögülen, soň ýaşaýan jaý satylyp özi garrylar öýüne ýerleşdirilen adama kömek edipdir. İlki başda derňew işi büzmeýin etrap polisiýa tarapyndan alınıp barylýar. Lukmany kezzapçylykda aýplaýarlar. Ol işim şol etrapda ozal ýaşan bir maýyp adamyň öýü bilen baglanyşykly eken. Şol öý 2-3 ýyl mundan öň satyga çykarylypdyr. Ol maýyp adam bolsa garrylar öýüne ýerleşdirilipdir. Indi Lukmanyň tutsak edilmeginiň sebäbi hamana şol öýü satyp berdi, pulunyň öýüň eýesine doldugyny bermändir. Derňewçi jurnalistiň pikirçi, Türkmenistanyň organ işgärleriniň mundan 2-3 ýyl olar bolan waka bilen hut şu wagt gadyklanyp başlamagy geň we bu ýagdaý Hursanaýyň garşysyna goýulan jenaýet işiniň hakyky sebäbiniň siýasy ýanyny bilen baglylygyny aňladýar. Bu ýerde geň galdyrýan bir zat, edil Lukmanyň öz hak hukuklaryny açyk göreş edýän döwri organlar muňa gyzyklandyrma bildirip başladylar. Bizde bu işin siýasylaşdyrylandygyny hiç ýyly şüphe ýok. Odal hem habar berişimiz ýaly Ismatullaýewa adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň aklawçysy Filip Dan tarapyndan beýemçilik edilen onlaýn maslahatyny adagdalandan soň tutsak edildi we Ruslan Mätiýew bu tutsaklygyň Türkmenistanyny başga pikirleriň garşysyna ulanylýan susturma praktikalaryny gaýtalaýandygyny aýdýar. Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň kezzapçylyk hakyndaky maddasy Hursanay Ismatullaýewa, Nurgelli Halikow, Gaspar Matalaýew ýaly öz hak hukuklaryny goraýan ýa-da daşary ýurtlar bilen hat-habar alışýan raýatlarynyň garşysyna hemişe ulanyp gelýändigini men nyktasym gelýär. Lukman Ismatullaýewanyň Garaşsyz neşre 2020-nji ýylyň güýdüne beren interwýusyny aýtmagyna görä, ol näsaglardan para almakdan we olary gerekmejek medisina barlyklaryna iýermekden ýüregüren soň işini ýitirýär we kärdeşler arkalaşygynyň gollaw bildirmegine garamazdan kadiýet ejir çekeniň şikaýetini ret edýär. Tutsak edilen Lukmanyň ýurdun prezidentine ýüldenip ýazan wideosynda hem bellenilşi ýaly Türkmenistanyň kanun esasyny öz hukuklaryny gorap bilmeýän raýatlar döwlet başçylaryny seslerini eşdirip bilmän daşary ýurtlardaky garaşsyz neşirlere we hukuk guramalaryny ýüz tutýarlar. Bu ýoly saýlap alan adamlaryň käbiri ýyllaryň tejribesinden görnüşi ýaly häkimetleriň has beter ýanamalaryna duçar bolýar. Türkmenistan halkara urumalarynyň hasabatlaryny adam hukuklary we korrupsiýa babatda ýylyň-ýylyna iň ýyzaki orunlara eýelýär. Garaşsyzlyk ýyllaryny 100 miňlerçe raýat türmeden geçdi we adamlar ilki saklananna, soň günä geçişe düşmek üçin ýüklenen ähli günäni ak yürekden boyun alyp towap etmeli bolýar. Bu towalar düzgün boýunça video kameranyň öňünde edilýär.